Wagtda bir adamlaryň biri Rasulullah aleyhissalamyň ýanyna gelip, "Mende bir 4 tane günah bar, şola menne bukturguljady, hiç kim bilmeýär ya Rasulullah. Zina ba menne" dipdir. "Habarsyz haramyň ýerine gezýän" dipdir. "Ogurlugym da ba" dipdir. "Hafasu da men içýän" dipdir. "Yalanym da ba ya Rasulullah, yalanny men kän aýdagan." "Şolaň haýsy bersin sen goý diýseň men deslap şonu goýup başlaýyn" dipdir. Rasulullah aleyhissalam aýdypdyr, "Da'il kezib, yalanyň goý" dipdir. Yalan allama, şu yalanın deslap, yalanın koy diyor. Ol adam öýüne barandan sonra bir hafasu içmäni himmet edipdir. Yadyna düşüpdir. Rasulullah aleyhissalam'a men söz verdim. Indi men barsam Rasulullah aleyhissalam menden sorasa, "Bardyňmy şu günählere" diýse, hemen Allah va başarjak söz veren zadım şu. Rasulullah aleyhissalam'a uğurluk gelipdir. "Rişeden tutdun ya Rasulullah" dipdir. "Bir denen goýdurdun, hemmesi ýyzyna seterlerini, hemmesi gally ya Rasulullah." Yani Rasulullah aleyhissalam deslap tawşyran zady da'il kezib, yalan goýdy. أحب الوفي الأمين